Salam, men Maysa. Men Şahtenem. Bu podcast'ın esas maksadı adat ejelerin öz tecrübelerini, fikirlerini ve maslahatlarını paylaşıp bilen yeri olup Täze boljakları ýa-da täze bolan ejelere bir-birimizin hakyky durmuş tejribemize esaslanýan maslahatlar bilen gollaw bermek isleýäris. senem bize goşul. Täze de şeýlere gece. Birinji näme hakda İlk bilenleri azda kendi özümüzü tanıştırabilen, azıcık informiyoruz edeli adamlara. Biz kim? Näme nereden? Men adım Maysa. Öz gıйjak adymma 1 ýaş 3 aýlyjak gıydymma. Boldy. Menem Şahtenem. Men häzir 26 ýaşymda. Yok anlattım. 27 yaşa bolan. 27 yaşadım. 28'e gittim. Benim 1 yaş 5 aylık oğlum var. Gününü sağadını çenni bilýän. Maysa bilen biz nähil tanış. Jigimim güssü bilen tanışdyk. Studiýada. Jigim ikisi studiýada dizaýner bolup işleýärdi. Hemişe jahan diýärdi, doganym münaf berýär, doganym münat diýär, tirpalen kim karşa kul dogany bir kawatlaşa tanışasym gelipdi. Şeýdi tanışdyk, ýa-da jahanymyz bilen. Soňam by default bilelikde pregnant bolduk. Görel bolduk. Bilelikde. Aralyk 5-6 aý işleň. Men 3 aý 1 yaş 3 aýda, 1 yaş 5 aýda. Onda 2 aý bolýar da arasy hawa. Onuň görel bolanmazdan bären 1 ýyl görüşmedik. Bolandan soňam 1 ýyl, paşty 2 ýyl hawa görüşmeýänimiz. Her ýerde telefonda da görüşemiz. Ýa Telegramda sesimiz ýygurdym. Bilen şunu podcast etmeli diýen görünmemiz bolýar. Her gerek şunu paylaşaly, edeli. Şo wagtam geldi. Moment nasda. Anna näme başlalyň? Bu da şeýlerek öje. Näme üçin şoň ýaly diýdik sebäbi hani bizim bundan beter bolup bilemiz o. İslesek-de, islemesek-de maksimum özümizin bolup biljek derejemiz şol. Näme derejemiz dip derejemizden däl elimizden edip bilen geljek adamymyz şol. Hawa bilin hani köp kişiň daşyndan görkezilýän eje şunu ýaly ideal bolmaly, meni ýalak super puper hemme da yetişmeli diýen galyba sığman, şoň daşyndan galýan idealny hakyky durmuşdaky adat eje. Birinji bilen bizim gepleşesimiz gelýän temalar Maysa size aýtyp berer. Näme asly birinji başlamaka şu podcast'y edip başlamamyzyň sebäbini tam gürleşip geçsek nälik görýär. Tamam. Aslında men sebäbime dogry Maysa mara şeýle bir community edetmeli. Zenandan communitysi, hasbeten ejenen communitysi, haçan nirede üýşüp bir-birimiziň pikirlerimizi, tejribelerimizi paylaşyp, täze eje bolanlara, boljak bolýan ejelere azda kendi bir kömegi degse, kömegi deger ýalyk bir ýyly original bir community istedim. Ve bir ýylyň dowamynda epesli tejribe gazandyň ve şo tejribelerini paylaşasym gelýär. Adamlara kömek eder ýalyk. Başganda näçe ýyl 3 tanak çagasy bolan ejeleňem tejribesini dinläsim gelerdi, dogry maýda. Şu 4 çagalar. Diýenler. Bir çaga bilen näşätirler. Podcast'a başlatdylar. Oly şolan gurrunlaryny, şolan maslahatlaryny meşdesim gelerdi, dogry maýdaýyn we şo maslahatlara başga adamlara da, başga ejelere de ýetirmek isleýänler. Şonu ýetdirenler. Şonu ýetdirenem başladım diýär. Şonu ýetdiren başladım. Mara bir ejelere näme woman support diýler, gollaw berişmek, ýeke däliligini ýatlatmak. Ya dogry aýtýan hawa. Men üçin meselem iň kyn döwürlerim çağan bolandan soň ilkinji 3 aýdy. Näme üçin? Sebäbi sen ýeterlik derejede itgoşuk özüňe hiç ýyly wagtyň ýetene. Çağandyň içi agyrýar, aglaýar, näme üçin aglaýandy bilemok. Ýani häzir eýem 2-nji, 3-nji bolsa, ay. Oje hawa Men de bilen näme üçin aglaýandy diýip bolýar. Tejribe boljak galaka. Hawa, ýani onda da bilýärmi sen eje bolmanda da şu aglany ýesi gelip aglaýarmy ýa
pampersi dolun için ağlayamı ya yatası gelip ağlayamı dünyana kenin sevgili yedek ağlanı dürlü görünüştü nemesi çıkıyor. Ses çıkıyor. Ses çıkıyor. Ben şu an duyatım bilemem. Yani son azıcık onu bunu okuyup research ettik orada. Research ettim ben o. Research ettik orada. Оказывается, her bir ene öz çağısının ağlayışına varan emetleyenli dünyana kenin. Şöyle yalarak. Instinktler, bada hava, şu instinktler. Daha da, ne diyecektim? Yani senin için senin ilkinci 3 ayın nefilek geçti. Hava birinci, in samın açalı, in baştan başlalı, yani doğumda ece bolup başlanmadı. Gatı şu temadan paylaşasım geliyor. Men ne var şimdi yalak bir vaxt oldu. Men hemmecede de olanlar, yani bir şey ağlanılan yalak duygu bollu. Ağlanılıyor bir şeyler. Daha ay ayttılar var, ay kıyın olur, ay ağırlı olur, ay plan olur, ay geç gitti ya son şola ağırlan çağın, eline verenden duymayan ne doğumda hava doğum prosesi var. O da adı ya. O da adı ya şakkarın desem bir şeyle var ağlanılan yalak duydum. Neme bu da dedim var neme dedim şumu garaşılyada şudu mu dedim men mınya burada da garaşamoqtu dedim nem çıpta şonu haf koy informiye etmediler. Şonyalak bir şok oldum doğru Tayanlık para realak diyemem. Olmasa var onunla tipa görüştüren oğlum videolar görüştüren oğlum ne demalmalı ne etmeli ayo demalmarat polnu yattan çıkıyor bir proces geçip kutorsun diyen понятия довольно keling. Может bilemem bir safar olan için hem kişam şonya şok yaşayan olur bilir. Hani mena neyle koydum. Aslında men 40 hepteden geçip bardım. No, gönü 40 heptede. Ondan menki no emel proses bilen çıkası gelmedi. Sebepli bir kısanak bat koyvermel boldular. Ondan olam öpkeden 10 saat laptop saat götürdü. Ondan men doğumun öde olar kıyın geçmedi. Yani edil ondan saat kalam. Zaten asa ifas şu saat got ötten doğda çağacık zırt doğuya ötten. Edil zırt ediyor. Edil de ne yapalım yani. Apşi sanırım şeyle radinle neme geçen acilenya geçen de уже düşünyende İza yol yok. Bulayın ne için ondan ben keser ve şişeni ettirmek için katalmadım kanlat. Yani hatta gözüm asıl men peste -7-8 ondan atrasa vallahi. Bilemektim var. Ondan no kaynım aytdı bal keser ve edeli özün ağram salma gözün ağram salma benim onun baştan kitap okudum özüm 90 gol ya. Ay aslında ikisinin plus tarafı var minus tarafı var. Men hiç kime hiç ile yazgaram okava. Anam diyecek olanım özümçe okudum. Görüştüren oldum zaten oldum garad özüm doğumda plus taraflarının köptüğüne öğrendim. Yani hazır tadeden izme qayt gelmeli olan özüm doğurdun mu ya keser ederdim diyenlerine men mesela keser ederdim. Men yine de özüm doğurdum diyerdim mara sebebi var. Yankı değişmeyelik adamın tebigatında belli bir kuruluşu var. Plan hili yaşama, plan hili şekilde organizmi has go'olya diyen yalak. Mesela çağanım tebi şekilde doğması aslında ilçinim go'y çağ üçinamo, çağ üçün hasa mo dip bilen sebebi çağa diye şovat diye şu sürtünmen esasında çıkacak go'olyan prosesinde diye çağın içinde diye belli bir derecede immunitede вырабатывать yani antitelası diyen yalak tipi daşına çıkmaka bedeni şol kıyınçılıktan geçip bilip güçlenen ekeni ve şorvatın önünde de ecede kesirvadan çalt vastanavitset ya bedeni daha da kesimi daha da bolman için beterim kesip dikindat düşmese kanyaşına oluyor ama kesirvadan has ece çalt vastanavitset ya tevi doğum olan. Yani elbette çağa kösenyan olsa, ece kösenyan olsa, olca her kimin vaybarı ingesası ece bilen çağın sağlığı mı kadi yani
Yani men gördüm paka şu fikirde. Meni neme dedim şara jinni bölüme girdim ha Vietnam's kurşa varanyalyk. Bat kapadamadı mı? Şu günü 19. dekabrda edilden ben 5'te ýamşa takbir sallar. 5'te ýam gıýgyryp başladylar menim eýtip gıýgyraryalak bat ýokdurlar dedim. Ýa-da gitdigiçe squatkan köpelip başlady. Sonra durubam bilen okanda. Her kilek, в общем, men aýadyma düşürüsüm gelenok öwünüme. Şunyalyk birda ýaşadym, mesela men şunyalyk birda ýaşadym. Şo wagt uje squatkan tutdur, çağa geljek bolupdur. Sen uje ýagdaýan ýa ýol ýok. Şey dip bilemok, ay bu näme ýadadım, ertegelä dip bilemok. Şo çağa, şo taýdana dowmasa uje ýa ýol ýok, etjeklärdin ýok, hiç kimem sana taýda kömege daý diýsem sana hiç kim kömegim ýetirip bilenok bilýärmi? Sana derek şo ajyňy, şol kynçylygyny çekibem bilenok. Birki adam kawullanýar eken şo wagtlara. Aslında kömege daý diýýän, kömek etýän bar bolup biler. Sebäbi bize mesela, Türkmenistan'da sen haýsy ýerde dowdun? Men Enemähride. Enemähride. Ha, men nemede perinatalda dowdum. Edil Enemähride etsen bolýarmy, bolanokmy, onu men bilemok. Yani perinatalda ýanyňa bir tane adam alyp gelip bilýän. Doganda onam öňünden duýdurmaly. Hani men ýollaşyma sen men bilen girersiň we diýip ýa öňünden taýýarlap otyrdım. Yani o pagyryň. Habaram ýok men otaýdym. Onam diýjek bolýanym, sen ýanyňa ejeň amal girip bilýän, gyýdogyň amal girip bilýän. Bolanok ken şo wagtda. Ýana sen ýanyňa gyýd maşgala alyp girseň, olar diýär, şol gyýd maşgala durmuşa çykan bolmaly. Durmuşa çykmady bolsa sen ýanyňa salanaklar. Garap Zeta saat 10'lara men ýanyma gaýnym geldi. Men şonu edil iň soňky umydym gelen ýalak bolanda dogry aýdyn. Onuň uje sesim garlyp zat edip açyk özüňden gitjek ýalyrak bolýan. Şoň ýalakda bir sen arkandan gelip masaj edip zat edip kömek edýän. Ýakynyň durmasy. Gurlap duranna, gollap duranna. Menkide de gaýnym girer dip planlap gördük. Bolýan soňky wagt baramyda check-up etdirmäne baramyda adam falanok diýipdirler. Gaýnyma maňa aýtmandyr. Ondan şol dowma barýakak gapadan men sallylar, gaýnym gapadan daşyndan alyp men ýedim şey dip ağlap töredenim ýadyma düşe. Girem zokmusun? Ay bir gorkupdum aýşanda bar ki adam ýekelik duýýanda wala hiç kim sen ajyňa kynçylygyňa çekip bilme, elbetde ýene gapdanda ýakyn bolýan adamyň görmep, adamy kendini rahat etýär. Şonda bir hilek gorkupdum men ýekedim galyp diýip bara. Ani ben onsada ejemiňe girmegini islemerdim. Sebäbi ol menden öter çaşgalardy. Ol on çağa dogran bolsa-da, öz çağasynyň şeýdip kötüp gatanyny gören bolsa, no islemerdim diýär. Ejem daha habaram bermedik şol gidemedi bara. Bilmesenler sen bolonsaň boldy diýip. Ama gajan ki öýe gelen unutup menim ay ýaty baran da diýip onu alap etdim. Ama bar ýok. 2 minutdan aňyrykçy. Awa bara zat sonyalyk bolýan eken. Hatda dowumda ejes akuşer bolsa-da çağasyny dowurtmany alany okenler da. Hawa alanaklar. Gyýdy dowuma barýan bolsa diýip sonyalyk eşitdim. Menem sonyalyk eşitdim. Ondan garad maňa gowy kömek etdi. Ýene aç kal. Ara ýöne men bir zat etmelerini islerdim. Näme bir zat etmelerini islerdim. Näme üçin bar şu boy meselem aýdaly. Men Enemähride boldum. Enemähride bolanymda akuşer zat aslında din akuşerim däme normal gowrul bolýan denanlary öňünden informer etmeýänliklerini bir hili näle informer etmeýänler. Näle proses boljakdygyny, meselem dowumyň näle proses boljakdygyny başda şunýalak bolar. Başda şu etmelisin, başda plan hili bolmalysyň, başda şu taýda kuşetkada oturýatyr diýenler seni başda çağa çykmalydyr. Ene diýerlermi? Şo dogurdan akuşerin ýanyna durýanna. Hawa, göwek kesýän. Hawa, men göwek ene diýerler. Göwek ene hawa. Şol aslında aýtýar, öňünden duýdurýar. Şonu ünlükde perinatalkada dolmaly. Şonlara kendi etmediler, informer etmediler bolýan. Bir kili şok boldum. Has bilmeýänim üçin hem
birden bärde sıfat gösterdi soň başga ýere geçmeli bolun. Adetdiň düşünen okara ondan akaz bitse bara çağajyň kellesi çıkaryp gelýär. Sen sıfatka itmeli lekeni men bar aklym pikirim uje çağajyk liçbe sagdyn çyksyn seni başgalady ala deden ok. Sen o itmedi sıfatka itmedi diýende de bir tuşytsa deme çygylma diýilende de mara sen kellen uje alan ok. Diňe şeýle etmeler öýtýär. Bilen o bilmeýänniň üçinem köten biraz kıyın düştü. Bilen olsan ondan näş proses bolýandyr, şu bolýandyr, bu bolýandyr diýiler. Nuja indiki actionyň, indiki hereketiň näme boljakdygyny düşünüp bilen yeňilrek bolarmy ka diýen beli bir derejede. Menim şeýle pikir etýän, birinji gelek bolan sen näçe okandy-da, näçe görände-de özüň duymasaň bilen ok. Ana biz bilen baramyzda öýem bir sanak ayal wat, ýam öýüne dogry gelipdiler. Yani Öze banitsada gelip görün kestiler on. Onuň näle kolýa desem, ay olýa, men ýa soňra çenni garaşdym. Onuň skor çağırdyk, olar gelýän çat uje çağam çykdy diýip. Birinji çağmy? Ýok. Ay onu ikinji, üçinjileri. Köp kişi şey diýär, ikinji, üçinjisi yeňil bolýar diýilär aslında. Ana ýene de şeýle bir sorag bereň saňa. Çağa dogdy, palatkana geldiň. Näme ýaşadyň şo näil duýgu geçirdi başynda? Men ilk palatkadan öňdäki duýgumy aýtyp berdim sana. Çağa dogully. Demek şajaňa dil buşlandyr, demek şu begenýä aglaýa. Men hiç de diýamok. Näle? Begen diýamok diýär. Men bara prosto begenem, gynanamam. Bir hile gollun, menem edil. Ýa-da bir hile şeýle. O bolýar. Ben ýala gollum bilen okmamçyn. Şon dogry aýtýan, menem şon ýaşadym bir hile şeýle brakodan boldy, çağamlady görkezlerine. Edip bir hile kinolarda da bir hile edip görkezýärler, emotional bolup dip. Bir begeniň samusa boy begenýän ýöne bir hile ýa şol ondan öňki görülen kynçylyklardan soň pakantak kellen alıp geçen okmay prosesleri bilem okmayın. Kakam jaň edip gutlany ağlanyp ýadyma düşýärdi. Şowat bäbejim bolly, habar berdiler. Kakam jaň etdi, gydym. Gydym boltara atdy bar ağlapdym, mara bir duýgulan. Men bir hili hiç emosiýa bolmady mende. Begençli emosiýa da bolmady, gynançly emosiýa da bolmady. Yani ýeke begenen zadym. Men şöyle ünlü ulakan garından değindim. Ünlü garnıma yatıp bilýär. Bir hili ulakan iş etdiň sen şondan değindiň diýen ýalak. Ulu iş etdiň şo bitdi diýen ýalak. Rahatlyk çökdi ha? Bir hili. Sağman diýen ýalak bara yeňlediň sebäbi çağan götürmekdenim daşary çağany dowurmak aladasam ýaman adama gaty ulu ýük ýalak boldy. Yani şo gorkuýuň ýeňip geçdiň, şo proses bolup geçenini bilmegem ýaman rahatlatdy bir hili. Yani maňa ejelik duýgusy kem gelip başlady. Hani bir hepde, iki hepde, ýoş-ýoşdan men öz çağamy özüm gowaryp başladym hani. Ilk başta diýätim da men wapşe gowdalejy. Men öz çağabam gowaryp bilebok, men de şular ýaly duýgam bolmady. Men çydanam şunu islap etdim ýa-da işte örekdäkileň isleşine göre şolar kanagatlandyrmak üçin edilenmedi. Kän sorag berýärdim ýany. O soraglar bermem ödem normalny. Sebäbi hemek işte her hilek situasiýa bolup bilýär, postpartum depressiýa ol. Şahsen men bara şu bäbejim bolandan soň, göni ertesi gün, yani ertesi günden de bolan adından soň kellämde geçen birinji pikir näme dedi? Şu çağasy bolan ejeleň hemmesine şu denanlara aýratyn hormatum ma diýdim bara. Şöyle bir güýçlü kendinden ýani adam denan niye da şeýle bir güýçlü zat ekeni ona o çağan wara beýdip ödün doluntak duýmadlygy, emosionalny üýtgemesi, ağlamasy zady dawaçy normalny priнимать edeli, normalny kabul edeli, bolup biläjek zatlar sebäbi gaty uly prosesden geçen adam dünýä indirýän we normalny mukadiýany bar. Şo normalnylygyny kabul etmeli bar. Hawa. Menim şeýle pikir etýän. Onuň men ýöne gatykän wagtlap
Kän wagtyň dowamyny ma kän wagt gerek boldy da, öz şagamy özüm gowurmam üçin. Ona şona wagty bilen şol duýgularyň açylmadygy üçin men günne öz-özüme soraga çekýärdim. Näme üçin menne eýle? Şol bara men kirimçe käbir ýerde şeýle bir zat pikirler görýän, sosial seýçiň bolmasa köp ýerde ýeňilligen merýär. Ýöne adamda köp ýerde gaty bir minus taraplar amma ýani adam görýän datlaryny eje plan hili bolmaly, eje munýal bolmaly, eje çagasyny görende ağlap müzürip "Vay men çagam söýýän nime?" Bir hili bir galyň içine salynýar bilen bir expectation var. Ýani garaşylýan bir zat bar. Bundan awtomat özüňem şonýalyk zada garaşýan. Onuň şo tarapdan ejem daýmy bir ay ýeňil geçirdim ka diýen. Ejeliklerle. Ja, sosyet ýokdy. Sosyet ýokdy. Özüň hiç kim bilen deňeşdiren wagtyň özüňden bir zady talap eden wagtyň plan hili bolmaly keneje bolsaň, onýal hili bolmaly keningden natural tabii şekilde bäbejikler bolýar, tabii şekilde gowurýanlar bar. Birazjyk biziň taramyň şo taraba, şu döwrüň. O da şondan täsirlenen pikirler mukadiýan bar, sende de. Hawa, ýani soň ol opşy oglum bolandan soňa öňk okan kitaplarym, ala informasiýalar uje kelemde bulaşdy. Soň 2 hepdeden soň şeýle Instagramda öňümden näme çykdy bir gazak pediatr. Doktor Usupbekov menen toçny ýadyma düşenok ady. Onuň şoň zadyna ýazylypdym Telegram kanalyna. Ölerim ýaş entek enata bolanlar aýal ikisi. Ondan şolan bir kısana kurslaryny satyn alpdym, tam bir 3 aylyk çagalar üçin, 3-6 aylyk çagalar üçin. Eksen ýaly blog ýöretýärlermi Instagramda? Olar bar aslında ýok. Ha, gadak adam ýadyma düşdi. Olar bar blogum ýöretýär, ýöne ikisi muja osteopat, aýalan pediatr. Ondan şolar çagalar bolandan soň şol proýekt etýärler. Ondan soň ýaş ejeler üçin etkiljek seminarlar, zatlary ýasap, ukuk hakda, kolik hakda, ýa-ni emdirmek hakda razny informasiýalar berýän. Kiçik seminarlar, zatlar etýärler. Pulny töleýän, alýan görýän. Ýöne mugut webinarlaryna da gatkan informasiýa bolýar. Men ýadyma düşýär, şonu alypdym. Şoň zatlaryny görüpdim, maňa kän kömek etdi. Maňa da çağan bolandan soň hawa. Ol bolmaka alamokdym. Bolmaka ýöne ondan mendan satyn alan kitaplarymy atlamak goýardy. Bolmakanda kokandadyň bilen bolandan soňkuda okandadyň ýeri başga ken sebäbi men bolmaka bir kitap soňup berdiler maňa. Etejeri Bionukrat diýen bir kitap. Bolmaka okapdym oly bir kän düşünip bilemokdym, bolmasa bir dili zady kynalym, umumyň näme diýýäni kän bir düşünýän ok. Sebäbi sen ýaşamadyň o zady. Şu wagtdan okap başladym, 1 ýyldan soň bolyn, gatyw düşünýär. Gowratlar aýtýan ekeni, şoň üçin käbir datlary uje öňünden beterim taýinlanmak gerekler. Bolandan soň uje prosesde öwrenmeň has täsiri gowulan ekeni. Hawa. Ondan inşa kitap hakda diýdiň. Maňa menen öňkü işlän ýerimden çykyp gaýdamda 7 aylyk gowral wagtym işden çykyp gaýdym da. Gatyw ýerde işläpdim. Insepde işläpdim. Ondan olaram näme çagalar bilen baglanyşly bolan soň maňa bir kitap sowgat etdiler. Daşlanan bir flashka sowgat etdiler. O flashkanyň içinde de şo çaga hakda, gowrallyk hakda, dogum hakda kän informasiýa bar bolan kitaplar berdiler. Ondan menim olary raspечатка etdirdim. Ondan şo taýda Doktor Komarovskiň bir kitaby bady. 365 gün üçin 365 sany maslahat diýip. Ene türkmençeler aýdanda. Al orçasy, orçasy bolýar. Ondan ne şol kitaby men meselem ýörite o dogumdan soň okarny goýdum. Spesialny okamadym şonu. Ondan her gün 5 tane maslahatyny okaýardym. Ondan näle okunun? Ýerde wagtym barça diýip bilersin. Oglum günde sallançak ýatrýan. Sallançak ýatran wagtym men şoň hatda 5-10 sany maslahatyny okaýardym. Ýöne kelamda gowy galady. Indikilerde liboy bir meselem
keselecek bolsa ya şolar ýaly bir zat bolsa, uje öňünden bilýän näme etmeliligini köprak emdirmeli, 3-4 gün garaş görmeli, beterleşmese emdirmäni daat etmeli, dowam etmeli. Öyle açylyk gitýär-de. Şoňalykda panikada da kän galanok. Hani mesela men şoň kitap okumadyk bolan bolsa, men uje panikawat edip pediatrlara ýetişip edip giden pul çykaryp, giden dermanlar bilgi diýen zatlara ýaman adama ulu yeňillik döretýän adeken bar. Şoň üçin şu ýanky etjeri bönük diýen kitap şu oka otyrna we şo taýda halaýan zadym şey diýär. Ýanky materinski instinkt diýdi. Materinski instinkt bazywy adamda bilýän uje awtomat eje çağası doğulandan soň bar beýnisi hemme taraplayın çağany goramak üçin formirawat etýän kadiýen beýnisi tuş hemme özü ýöne beterem diňe instinktlaryna daýanyp durmaň diýe köprak okan öwreniň diýe sebäbi käbir instinktler diýe sen diýe ol ene mamaňlar kaçunam öňkü nesilden gelýän tohumdan gelýän kodlar. Hawa bilgiler bolup bilýär. Sen DNA'da kodlaryň. Hawa şoratlar prosto öňden gelýän bir zat sen ýa ejengden ýa enengden ýa mamaňdan gören zatlan gaýtalaýan bolup bilýän diýe. Ol dogram bolman bilýär diýe. Şoň üçin köprak okan öwreniň näde edip bolar, nähil edip bolar diýe şonu maslahatlar we şu diýanlardy gaty dogry. Gaty köp berde maňa da kömek etdi. Bilgi bilýän üçin plan ýer çağan, plan hil aglaýanyny uje sen düşünýän ha şular şeýledir. Emmeýän bolsa bula beýledir zat diýip uje sen bilýän, ýeňilleşýän wara. No, ýa dogry aýtýan. Ana in sana kömek eden zat näme? Aha. Malakat sos. Şu süt teması boýunça bar. Men pikirimçe aýratynlykda bir podcast edeli, sebäbi aýratyn edilmeli bir zat mı diýen. Süt emdirmeň kynlygyny kabul etýär, kynly. Ýöne nägilek çağa ene kömeginiň diýenligi üçin aýratyn durup geçerlejek mena şu temany. Men diýana öýdäkilere nämerseňiz beräň. Näçe bir ýarym ýyl bildirip berdim. Şoda. Ama men aýratyn semedir. En takyndyk podcastlarda muňa kän gençlerin içine girip durmaly. Inniki zatlar. Ýöne ýene de soraw bereyim. Dady. Umumyň şöyle seredende öýüňe bardyň, öýüňden soňky ýagdaýlary gurlaşaýly, çağa dowdy, banitsadan çykdyň, öýe bardyň. Hani öýe bardym, men üçin hani köp kişi diýär, kömek gerek bolly da. Конечно, maňa da kömek gerek bolly, ýöne maňa men üçin maňa ýardam edildi. Mükada ýöne hakykatdan hem edildi. Men gaýnym sağ bolsun 40 günläp diňe nahar bişip berdi. Men ýerimden tuzurmady zat etmedi. Diňe özüme zeret zat et. Naharada kän kelläň agyrtma. Çağan aglatmasan bolýar diýen ýaly. Şolat gaty gere menim belläň, menim gaýnym, ýoldaşym hemme ýerde ýerli kömek etdiler we şolat gaty gerek bir zat ekeni mümkin bolýuça başda eje dogandan soň çağa bilen köp kontaktda bolmaly, öýüň işlerde. Köp kişi şunu ýaly men çağan seredeýin, sen bar öýüň işlerini nahar suw etdiýe. Ýöne şol ýalňyş da, men pikirimçe ýalňyş. Intak eje bira wastanawit etmeli, ikem çağı intak ejeden başga ýakyn görýän adamsy ýok. Ejesini bir adam ýalyk görýär diýilýär, ejesi bilen özüni. Goý ejesi bilen kontaktda geçsin, goý ejesi bilen bile gujoklaşyp çykýarsyn bilýän we şol şonýala etmeleri ýanky diýişiňär bir kömekleşýän biri bar bolsa, kömekleşip ejede çağa bilen wagt geçirmelim diýen. Ýa-da ýanyňa kömekçi tutmaly olar ýaly. Kömekçi gerek. Ýa-da şu dowumdan soň öýe geleniňden soň ara hukman sen öýüňe de ýetişip bilmeýän, naharyňa da ýetişip bilmeýän, fiziski ýetişip bilen ok sen ara. Sen zat etýärdiňmi? Gyzyň bilen skin bolup ýatýardyňmy tentene berip? Zaten şol emdirýäninde uje şonu awtomat ýaşaýardyň, mara şo dady. Emdirmek gowrady. Ýa men bar emdirip bolamaz bolam. Ana uzun gün ýerden aşama çenli
Diňe garnymy synagyp ýetip bilýärdim garny. What's Sen hiç ýyl aglanokdy, gyzgynjak bolýar. O çaga entek taşyna çykandan habaram ýok. Eýer şunça dat garaş ýadyrmyşdy o. Malajyklar hawa. Hani men ýollaşmam şeýle tentene berip ýetip bilýärdi. Köplenç akşam köplenç ama kömek etdi. Trona da dedim men pikir etýärdim. Bilen näçe sesim goýunyp gaňa gerek zatdy. Sit. Sen bolan näçe aglaýardım. Men öýe gelenimdäki öýe geldik hepmeden yerleştirdik sadetip bolyn ukuda bir hilek şok boldum. Bedenin uda ukuda däl umman rejimiň ütgemesine önkülük dälligine bir hili kabul etmeýän wagtly gowy wagtly çaýan diýäňe çağan bolandan soň 3 aýdan soň zat diýdiňmi özüm çağan bolanyny düşündim zat diýdiňe. Şonok ýene kän wagt almak üçin. Meňe şu 6 aý, 7 aýdan soň zordan kabul etdim. Ýok, beýdimek halamok çağam, halamay o manida dälim ýöne çağan bolly, uja sen öňkü rejimiň ýok, sen gapdaňda bir jogapkar bolýan adamjyň wadyny kabul etmeň şo proses. Ona karaçym näme diýjek boldum? Yaman bir hili geň bolupdy, bedenim intak kabul edene bedenin beyniň zor oýanýan, bir ýatýan, ýene oýanýan, bir ýerleň agyrýan adetde bolan näme bolýar? Bu kim näme üçin men turýan, niýe ýalak ýagdaý bolly. Yaman kyndyşypdy başda dogrymaýda, ukun alyp bilen o zor oýanýan şey sende näme bolýar? Men ýollaşma görüpçilik edýärdim. Hawa. Näçe isläň ýerde gidip bilýär, isläň wagty ukysyny alyp bilýär, ýöne men şol etip bilem. Çaga kimidinki ýöne näçe men ona jogapkarçylyk çekýän. Dünýäden kesilen ýalak bolýan, bilýän sen bilen jaňlaşamyzda şey diýýärdik, fear of losing näme? FOMO kan bolýardy mende. Şutaýdan şurada belläsim bilýän. Eger täze dinleýijilerimizde täze eje bolanymyz bar bolsa, şunu ýatdadasym bilýär. Girl. Açık garaş. Azıcık garaş. Prosta azıcık garaş. Birazcık wagt geçmek bilen gitdigiçe hemmedat ýeňleýän ekeni, şo prosesden geçämelkeni, geçirsen nesip bolsa geçýär, hemmejede şo prosesden geçýär. Aňarda 3 ýaşly jela. Gelindi. Oli, etet kakyo, ödüňiz ýeka duýmaňda emmedat geç gitýän eken, ýeňilleşýän eken. Ýeka duýsalar näme etmeli? Ýeka duýsalar bir ýatdasynlar. Ýenesinde podcast dinlediler. Ya kawa. Ýene mental health'yňam açykladykça özüne gelmesi üçin wagt gerek. Wagt gerek, elbetde ýa-da diýene gaty uly zatdan geçýär diýen diýen zatdan ağlamaňam, kyn düşmeňem, durmuşyň düýp göter ütkoýa-da. Hani onu kabul etmegem, kabul etýän çaňam epesi watanmagam, normalnymka diýen. Ondan özüň ýeke duýmaňam normalnymka diýen, birden dünýäden üzülýän, uzaklygyny turup etýän işiň şo wurdatýalyk bolýar. Ýöne aslynda şo wurdatýalyk däl. Sen dünýä adamjygy getirdiň. Elbetde Allahyň kömegi bilen, ilki bilen adamjyk geldi. Sen şol adamjyga seretýän ýaşamak üçin bir sebäp bolýan, ondan uly işem ýok. Ýöne näme üçindir jemgyýetimiz bir hili şol ýagdaýa düşürtdir da, kakby eje bolsaň, öýde tursaň, hiç sad etmeýäniň ýalyk. Janýalyk. Ýani uly iş etýän ýatdan çykarmak. Girl. Şeyler bilen biz şu günkü podcastımızı jemleýär. Inniki hepde dinleşýänçek sağ olun. Inniki hepde görüşýänçek nesip. Özüňizi el alyň. Özüňizi seredin. Özüňizi söýüň. Özüňiziň uly iş edeniňi hem ýatdan çykarmalyň. Sağ olun. Bye.